Hudaý Taala buyrugy. Ey dogullar, ýaxşy gulak asyn. Hudaý Taala siz erkekler aýdýa, "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Wa aşiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu şey'an ve yec'alallahu fihi hayran kesira." Ey adamlar, zinanalarınız bilen ýaxşylyklly bolun. Fa in karihtumuhunna, eger zinanalarınızın bir kılığından halamany yokuş görseňiz, ya dil eziyet azarlymış, ya bişir düşürmi dogry ýokmuş, ya öýüni arasda saklamaýanmış, her bir tarapdan bir kılığından näme hoşuňyz gelmeýän bolsa, fa'asa an takrahu şey'an, men size bir zat aýdynipdir. Şayet bir kılıgyny yokuş görýän bolsaňyz, ve yec'alallahu fihi hayran kesira, amma şu bennäni yaradan Hudaý bir tofar ýaxşylyklarym şu bennesinde goýanlar. Şonu ýatdan çykarma. Şu zinanyň bir kılygyndan yokuş görýän dämi? Zol şonu dağ ýalyga adyp bololdup, ýaşaýyşyň öňüň garaltyp durmasyn. Gör başga ýaxşylyklar badyr Allahyň yaradan bendesi şu. Hudaý Taala diýe, bir kılıgyny halamaýan bolsaň 100 ýaxşylyklar, belki 1000 ýaxşylyklar pikir etsem şonu goýandyryn diýe. Jan saglygyna şükür etjek dälmi sen? Harç beren ok. Dogry dili alagoy, amma öýdäki bişir düşürü zähmetini aýtsak dälmi sen? Dogry bişir düşürümi dogry däl, amma öý içeriň arasda saklanok. Bar öý içeriň arasda saklamaýan bolsyn, 5 wagt namazyny okuýar. Aslyn hyýanaty ýok dämi? Kesenakes bilen gülşanak dämi? Hayaty jaýynda dämi? Bir pis görýän kılıgyny däni uloldup beýleki gawgılıklaryny gömüp goýmagyn. Ýaxşylygam kändir dipdir Hudaý Taala. Ýaxşylyklaryna fikret, şükür etmeliýäriňam kändir dipdir. Bada bir toforla maşyny def goýberýär, motoruny def goýberýär, heýwany def goýberýär gahranda. Ýa sen ondan süýdi ýotyň, arskalny ýotyň, arskal çykaryp ýotyň ol deskany üstü bilen. Aýna hoşunyň ýalak öýüňdäki ýan ýoldaşyňda nagadar sana hyzmat edip ýoty, ogul ýerine ogul, gyz ýerine gyz dünýäge getirip berip ýoty. Öz pak damenini saklap ýoty. Dogry bir eziýetli ýeri bardyr, amma gowy ýerde kendir gowy ýerine pikir et. Bagadyr diniňe we dünýäňe däni ýarap ýoty, biz bidirek onu däni talaga baryp gahar därde kontrol etip durmaýany, özüňi saklap bilmäni, bidirek onu hawk bermäge baryp bir işler etmäýlim.